hava arada tutman da şajıra görürüň bar. Sen selali giyipsin, niyet ettin değil mi? İnni ta gün yaşayança makamdır. Men ağzım arada. Bir nämişim, bir peygamberimiz aýdýar. Her kim siz bilen ağzıňyz arada bol, mal, bir zat dawalaşyk bolsa, felyaqul inni saim. Men ağzım arada dost, men dawalaşyk gadi. Peygamberimiz aýdýar. Felyaqul inni saim. Men ağzım arada diýip aýda diýipdir. Sen namaz okyp dukan bir sen ýanyňa öpse, işte näme dersin? Namazyň pozup çygabyny aýdarsyň, ýok. Namazyň okýarsyň, salam berersiň, oham gurruna aýdarsyň da arada da şeýtmeli. Men adimel ağzım arada mal dawalaşyk geldimer. Peygamberimiz şu ýoly öwretýärdi. Hop, girdin de anny badara. Awwalqa aýtmal kefin be bir millet arada tutmayan ýanyk zinanly öňkün ki Jabir aýat edene we adamlar arada tutmayan ýanyk öňkün ki şikefe aýtmal lalla. Şikefe aýtmal lalla. Sen özüňe gaýym bol. Şu öýüňden ugurýan da bilýän bir towar zinanly gezipde hijabda ýok, sen imanyňy, sen pikriňi, sen ibadatyňdaky lezzetiňi aýyrjak bolup ketipdi dämi? Şu öýüňden uguranda men agzym aradadyr haşy diýip özüňe habardar berdi. Namazda duran ýanyk, haja barýan ýanyk, niyet etdiňden aradadan çyrym. Namahrem gözläp men aradan buzamaýyn. Namahrem gözläp bir wagt gözlämeýin astagfirullah. Peygamberimiz näme diýdi aleyhissalatu vesselam? Hatta ala hisnin hasin fa ahraza nafsahu minhum ve kada لا يحرز نفسه من الشيطان إلا بذكر الله عز وجل أخرجه الترمذي وصححه. Peygamberimiz aýdýar, bir adamy düşman gowulasa, gaçyp bir galaň içine girip ulukon gafsyny yapsa, düşmandan rahat bolar diye. Sen ne düşmandan, şeytandan rahat boljak bolsaň, bismillah, elhamdülillah, subhanallah, estağfurullah, şu Hudaýy zikretdi, sen daşyňda gala badyr, şeytan seni gawap bilmez diýip aýdýar. Hak Rasulullahyň berýän dersi bize. Şu berden baryakan Hudaýy zikretdi. Hiç ağlanmarsın. Gözüň namahrem ötüşany bilen sen habardardyrsın. Hiç ağlanmaň. Eme öýünden gitşiňden Allahyny zikretmeseň, bir namahrem gözüň düşer hamana da, ya bir gıybet edersin, bilmänşik bolarsyň. Şunu ýadyňdan çykarma. Günah diýerler, günah çekýändir. Yani bir günah etseň, inniki günah etmek ansatdyr. Oňa soňra ýene günah etmek ansatdyr. Ýene günah etmek ansatdyr, o günüň şodur günah bolar. Emme sen turandan öýüňden ugranda Allahyny zikredip ugrasaň, sogap diýeniň sogap çekýändir. Soňralaryny da sogap etmek ansatdyr, günäni etbermek de ansatdyr. Ulaqan bir açardyr, gadryny bilbä edilýän gördüň. Tekrar edeýin. Günä edenden soňra inniki günäler etmek ansatdyr. Emme sogap iş etkiseň, soňralaryny sogap iş etmek de ansatdyr, günäni etbermek de ansatdyr. Ondan üçin öýüňden ugranda Durun gözep adamla näzir arada tutan men tutmadyk park etdim maý diýip onu pikriňe alma. Özüňe aýt, men arada tutdum park ederin, men bir makam musulmanlarym diýip ogra. Özüňden çirim we men aýdýan özümden çirim. Inhe hak musulmanyň bolmaly ýagdaýy. Eliňe tesbih almak, al eliňe tesbihini. Tamam ewliýaly ulamaly tesbih alýamışdyk eline. Riýakarçylyk dädir, halka da ulgu bolarsyň. Maşyny işleýände bolsaň, defterde de bolsaň, kasipde bolsaň, kargerde bolsaň, elinde tesbihi bolsun, ya bir cözbe Qur'an-ı Kerimler bolsun, okydydyr işiňden boş wagtyňda. İşiňe gitdiňmi diliň menen tesbih aýtdydyr. Nahat bereket, nahat halkdan süýüm gow ulgu, oňa riya diýilýän näldir, oňa merde amal diýilýändir. Riya diýdirip şeytan sizi amaldan goýamasyn. Galat eder şeytan musulmanlary amaldan goýar. Ahirki wurun şu barada. Günnizlikde, akşamlykda. Ey cemaat, İmam Azam, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed ibn Hanbal kimşiler? 4 mezhebin başlapları da Ramazan ayı gelende derslerini ta'til edip fakat Kur'an okuyamıştıklar. Fakat Kur'an okuyamıştıklar. Ahun menen oturuşyamıştıklar da, hatta İmam Azam kâdi bir yerlen oturuşyamıştık. Yasıdan son dağatanla turyamıştıklar. Allahu Ekber deyip erti adan çekirine meçide giriyamıştıklar. Aradadan başka vakta. Ben mübarek Ramazan ayı gelende fakat Kur'an okuyamıştıklar da. Gece unni fakat Kur'an okuyamıştık. Gece unni fakat Kur'an okuyamıştık. Geldik inni ikinnin dövrevine. Katı susuzluk, kıyınçılık, öğrenişmensin 3-4 gün geçiyençe eline ayağına su akıdasın geliyor ya üstünden bir su uyasın geliyor. Aradağına verer beriyen değildir. Ağzın açılyan değildir. Soğuk su el ayağına koyuyorun menen ya üstünden su akıdanın menen. Şayet etmesen kovdiysin ahuncarla. Emme ağzın açılyan değildir. Emme inni gün yaşıp var ya.
Üşüpdüň näme gözleşdiň? Allah'ın nuruny gözleşdiň. Allah Taala'nın nuru näme oda? Ey musulmanlar, hak Resulullah näme diýär? Lis-sa'im farhatani, farhatun 'inda fitrih ve farhatun 'inda liqa'i rabbih. Hadisun sahih. Musulman adam arada tutsa iki hoşluğu vardır. Biri agdaçarda diye. Arada tutmayan adam mı keyfine ha, o uzurlu öz yerine, uzurlu meridin gurrunu değil, onu ayın aytıp geçtik. Keyfine arada tutmayan adam mı? İyen molyandır, içen molyandır, merekan arasında ya öyünne, hele yolun şuna, ayna ama askedik bir zat deyip, şol adamın özü hevara qowulyandır, şu iyiviçkinden lezzet almayalligini. Siz musulmanlar arada tutýaňyz, hewara qowulyansynız, agdaçarda üstüňize nur dökülýärligini. Nägat agdaçarda qowçuluk bolýar, nägat adamyň öýü qursagy nurdan dolu bolýar, nägat bir günün mänşitlik bolýar, ol Hudaý nur dökýär. Qut-i asliye beşer nuri Hudast, qut-i heyvani meruran nasazast. Asl insanın enerjisi Allah'ın nurudur. Adamı bir hoşluk gelýändir agdaçarlykda we selallikde. Agdaçarlykda hatta şomuga qow bilýänsiňiz. Günnil adam açıkya agdaçarda bir tordat iyicek geldir. İşte da tutulur şomuga. Lep hoş yoksa şuulim acıganda nahar kaniyan yoksa şuulimde hava qızgın ahim. Emme Ramazan ayı gelýär, agdaçar wagt gelýär, sen bir tor nahar iyicek ya Allah. Üstüň diýip, qursagyň diýip, içiň diýip nurdan dolýar. Adam iştäçi kimdir? Ol Hudaýdan bir kömek. Eger şu kömek Hudaýdan bolmasa, adamla ajyk başyna medet ýarıljak da musulmanlaryň. Emme Allah Taala nur ýagdyrýar, on agdaçar wagtyndan bir hurmiye, tujaçya, çayjaçya, hayır tarawasında okuyup du hamana. Nämeden çirin? İçi nurdan dolu, döwreği nurdan dolu, Hudaýyň kömegi da bide. Hulasa, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdýar, arada tutýan adam iki wagt olukon hoş bolar diýipdir. Biri agdyna çanna, biri de yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Kıyamatda adamlar yawma yasdurun nasu ashtata liyuraw a'malahum. Kavrdan turup uğrarlarına arada tutan adamlar şonda da begenjekli da. Bir de arada tutanlar deyip Hudaýa gaşyn asgırşyp kavrdan çıkıp uğrarlarına şonda da hoş bolarlar diýipdir. Bir kıyamatda, bir de agdaçarda musulman arada tutanlar olukon hoşluğu vardır diýipdir Peygamberimiz.